Salam hormatly yurtdaşlar. Bugün 15-nji dekabr 2025-nji ýyl. Bugünkü söhbetdeşligimiz geçen hepden wakalar bilen baglanyşykly boljak. Olam biziň öz ata watanymyz Türkmenistanyny bolup geçen wakalary başlamakçy bolýan. Gelin onu bir uzundan meselen söýläp başlaýyn. Näme bolup geçdi? 10-njy dekabr Ozal bilişimiz ýaly ýa yglan edilşi ýaly Türkmenistanyň bitaraplyk güni diýip bayramçylyk terzinde bellenilýär. Şu geçen 10-njy dekabrda da mundan 3 gün ozal şu senäniň 30 ýyllyk dönümi ýagny 30 ýyllyk ýübileýi diýip bellediler. Eni şu ýerde ýatlanmaly zat bar, ýa aýdyp geçmeli zat bitaraplyk dönümi ýa bitaraplyk statusy, bitaraplyk ady nirden we haçan näme üçin we kimler tarapyndan orta çykarly ýa hödredildi ýa tasdiklendi. Bu arada soňky 18 ýylyň dowamyny hiç zat aýdylamak anyk çeşmesi barady. Diýjek bolýan zatym nirden gelip çykdy bu bayramçylyk? Ya bu sene, ya bu status, ya durum. 1995-nji ýylyň 10-njy dekabryny Birleşen Milletler Guramasy Türkmenistanyň öz haýysy boýunça, öz islegi boýunça şol döwlete bitaraplyk statusyny, ýagny durumuny berdi. Onu bu durumy hiç kim Türkmenistanyň boýnuna dakanak, ya Türkmenistan şunu borç diýip hiç kim hiç döwlet beremek, öýde isleg bildirdi. Bizini döwlet hökmüne biz bir tarap bolasymyz geldi. Şoň üçin o bize bir tarap statusyny beriň diýdi. Munam siýasa goýup o ikrar etdiler, o bermeli. Ally o Türkmenistan bir taraplyk statusyny. Bir taraplyk statusyny näme gerek? Şu statusy ýagny şu borcu ya şu durum öz boýuna alan döwlet hiç bir döwletleriň arasyna isle şu daştawragnaky döwletler bolsun, goňşy döwletler isle onun ýerim o çetirnaky döwletler bolsun. Şolaryň hiç biriniň içki işlerine de gatylşanak, içki dawa jenjeline de gatylşanak, uruş feýusyna da gatnaşanak. Biz bir tarap, bizdiňe şol parahatçylygyň tarapdary. Biz son üçin etjek, biz son öz üstümize hormatly borç edip alýar diýilenseň, şoň üçin Türkmenistany şu bir taraplyk statusy berilýär durumy. Indi işçilerine näme görýär bizini? 30 ýyl boldy. Şu 30 ýylda Türkmenistan bir tarap bolup, kime tarap bol bir tarap boldy ýa kimin urusunu yatırdı araçı bolup ya şolary tagalla edilip bir taraplyk statusyny bilen täsir etdi beýleki döwletleri. Bir fakt barmy taýda bir dili tutarlyp bir halka ýetirýär. Ine Türkmenistan şu ugurda parahatçylyk uly işler bitirdi ýa ikisän uruş oturan döwletiň arasyny araçy bolup girip şolaryň ikisini urusunu ýatyrmagy kömek etdi. Ýok. Şu zatlar ýok. Näme boldy? Türkmenistan şu bir taraplyk statusyny alandan näme utdy? Utan zady şol hakimiyeti basyp alan adamlar, ýagny şol prezident bolup oturarlar, bir kanun ýol bilen gelip ya şol hakimiyeti şol saýlaw bolmaly, terzinde geçirilip 4 ýyldan 5 ýyldan saýlawyň ornuna 2 möhletden köp bolmaly dälilen jümläni konstitusiýadan aýryp ýurdun türmelerini kanslagara öwürüp halky şu zynnyň içinde oturmasa da daşyny oturan zynnyna görnüşde taplap geldiler. Ine şonu ullanmak üçin bir taraplyk statusy şolary galkanmaly hyzmat etdi. Daşynyň bir döwlet gelip halkara guramasymy, gyzyl haçmy, ýa ýenem hukuk gorajan gelip bizine Türkmenistanyň için barlyk etjek, adamlar bilen görleşjek, monitoring etjek, türmeler barlap görjek, arda şikaýetler seretjek diýdi. Ýok, biz size ursat beremdik, biz bir tarap döwlet.
İstesek sizi salyat yurdun içine, istesegem kowyaz. Ine şeýdip şular betaraplyk statusyny 30 ýyl bäri ullanyp gelýär. Ve halkın karşısına gurnalan siyasi yani paralak mı, oyun mu, ceza mı, näme dip kabul etseniz onu özüňiz bilersiniz yurttaşlar ýöne. Şu geçen 30 ýylda bir taraplyk statusy Türkmenistany peýda berdimi ýa-da ziýan neyse, men özüm şahsiýet hökmünde şonuň ýeke jinnek ýalym beren peýdasyny göremem. Diňe ziýan. Diňe şol halkary guramalary, edaralary, döwletleri ağırlamak üçin gurnalan ine bir siyasi oyun. Buların dillerini edýän senasy ine biz Birleşen Milletler Guramasynyň tarapdary ya ine şu biz 3 söze tasdikletdik şon aýdýarlarda bir taraplyk statusyny. Onu tasdikletmek gerek gel üç gözek. Sen bir gezek aýtdyň şol yeterlik. Ýöne Türkmeniň bir sözi bar, başlaýan bol ona maýdy. Ogru götü gowşak diýdi. Ine bilen şu edýän işi ogurluk we jenaýat bolansa şu gowşak tarapy şu statusy elimizden alaýmasalar dip şonun şu wagtal täzeden ses berdirýärler. Ýöne onuň içinde de ses berillen ya berjeklen hem içinde Ýewropa döwletlerini kän soragdyrdy. O nähir ýurdun özü ýapyk halky goragasyny hiç demokratiýa ýok, söz azatlygy ýok, hak hukuky ýok. O näýil bir tarap bolýar dip soragly goýulany şoň öňünden gaçmak üçin ýene de aýna bizine bir tarap regionyny musulman döwletleriň arasynda bizine şular ýa-ni bir taraply saklamak gerek biz üçin ýalan sözläp şeýtdir. Bir günüm hoş günüm dip ýaşap beren jenaýatkar topar bar ýurdun başyndan. Halkymyza jinnek ýalygyň peýda ýoksa bir taraplyk statusyndan. Ozalym şular boýy aýdyp geldim. Şu günüm şonu tasdikleýän Türkmenistany ýa Türkmen halkyna beren peýdasy ýoksa bir taraplyk durumunyň. Indi bärde bir zat barda. Ine sen Birleşen Milletler Guramasynyň agzasy. Türkmenistan döwleti. Ya respublikasy. Biz onuň durumuny aýramda, olar aýyrsa-da biz şol jumhuriýet durumuny aýramda Türkmenistan jumhuriýet hökmünde Birleşen Milletler Guramasyna agza boldy. Şoň indi şol Türkmenistan agza bolaly bäri öz boýnuna alan borçlary bar. Mesela eger de Türkmenistanyň öz içki kada kanunlary dünýä kada kanunlaryny ya kabul edilen dünýäde kada kanunlary ya da Birleşen Milletler Guramasynyň kada kanunlaryny şol gabat gelmeýän bolsa diýmek olaň şu taýda güýji ýok. Diýmek ilkinji nowatda dünýäde bar bolan ya ikrar edilen, bar bolan näle ikrar edilen kada kanunlar ulanylmaly. Bizde şol barmy? Ýok. Ol bar. İkinji tarapdan ýa-ni bir taraplyk statusyny alym diýip, bular şol Birleşen Milletler Guramasynyň logotypyny, suratyny, zadyny, baýdagyny öz ýemesine goýýanlar avatarkasyny. Isle atasy bolsun, isle oglu bolsun, Ozal Niyazowdy ine şolaň kalkan edip ullanýan şo Birleşen Milletler Guramasynyň avatarkasy. Ýöne şoň aňyrsynda bular diňe halkymyzyň ýerasy baýlyklaryny talap etýärler. Şu taýda Birleşen Milletler Guramasyny kabul eden bir topar kararlar bar ýurtdaşlar. Şolaň biri açyklyk bolmaly. Gelin indi şu mali açyklygyny alyp göreli. Ýurda näme girdiz gelýär, näme çykdyz gelýär, şu büdjetde näme bar, nira harj edilýär. Şu zatlar ýa-ni mass mediýanyň üstü bilen, metbugatyň üstü bilen, hökümetiň, döwletiň strukturlarynyň üstü bilen halka ýetirilmeli. Şol edilýärmi? Ýok. Birleşen Milletler Guramasynyň kabul eden kararyna laýyklykda her bir döwletde ýola goýulmaly bir tertip bar, olam deklarasiýa. Her bir adamyň ýol başynda her bir adamyň girdijisi
görünüp durar ýaly, aýan bolar ýaly. Şoňa hasabat bermäge döwlet ýolbaşçylarynyň borjy bar. Siz han aýdyň, haçan eşitdiňiz Niyaz ýa-da Gurbanguly ýa oň ogly hasabat berýär. Näme girdejisi bar, näme gazancı bar, näme emlägi bar, ýa bir ýylyň dowamyna näçe gazany nira harçlady. Barmy şu zatlar? Ýok. Aýdylana, täp ýurdun ähli emlägi şol sana hazina da bir maşgalaň elinde. Ol hazina näçe pul geldi? Ol hazinada näçe pul çykdy? Nira gitdi? Kimiň jübüsini, kimiň haýryny, kimiň peýdasyny onu deňe şol ataly oguldan başga bilýän adam ýok. Ola Niyazdy, innem ataly ogul. Çaklama göre hana aýdyp otyr taparagy ýoldaşlar bilen çykarypdyrlar. Umumy musulman şol 30 ýylly ogurlanyň Tuman saniye 35 ýylly 350 milyard dolar bir ýene-de şonçarak pul ogurluk ýollary bilen çykarlar. Jemi 700 milyard bolýar. Han şoň hasabat berilýärmi? Ýok. Näme üçin berilene? Siz boyun alyňyz Birleşen Milletler Guramasynyň agzasy. Demek şo taýda, şo guramada da şo agza bolmagy hiç hili mümkinçilik ýok. Kanun nukta nazardan. Sebäp ol guramanyň ýemmesin talaplaryny berja eden akly ýa düzgünnamesyny. Onun için näme üçin olur bir tarap bolmaly ýa näme üçin olur şo Birleşen Milletler Guramasyny asla durmagy haky ýok. Men şeýle pikir edýär. Bular diňe näme dip sypýarlar, ona maýdaýyn ýurtdaşlar. Şo Birleşen Milletler Guramasyna degişli tölemeli muzduny töleýärler. Her ýylda tölemeli näçe milyon dolar bar. Şonu töleýär, daşyndanam o ta sowa kiden bolýarlar, o taýdan mihman çagyran bolýarlar. Garada ýydyryp içirip ýydyny ugura diýarlar, dögünçe bilen neşe bilenim şeýdip sypýarlar. Başgaça bolany on hökmen Türkmenistany monitoring geçirilmeli, monitoring diýmegim şo barlap görmeli. Şol halkara guramanyň kararlary Türkmenistanyň ýerine ýetirilýärmi ýa ýetirilenekmi? Ýa-da Türkmenistanyň öz üstüne ýa boynuna borç diýip alan neytrallyk, bitaraplyk statusy berja edilýärmi ýa ýokmy? Bu edilmeýänligi görünüp durar. Hana Orsiýet şuman Ukraina bilen 4 ýyl bolýar fevralda uruş alyp barýar. Türkmenistanyň SSR'den galan ok yaraglar, snaryatlar, beýleki emme harby enjamlar ýa yaraglar nira ýok edildi. Eger Türkmenistan bir tarap bolýan bolsa, näme üçin ol Orsiýede gidýär? Ene sorak. Ýok, bar diýän bolsa, ýok biz hiç kime berem zat diýse açsyn iskilatlary görkezsin. SSR zamanında näçe yaragaly, näçe ok yaragaly bizde hasabat bar. Nira güýrüm jürüm bolup bu zatlar. Ene bir Türkmenistanyň asla bir tarap däldigini görkezýän bir mysal. Türkmenistan bir tarap bolýan bolsa, ana Ukraina tarapy berdi. Näçe adam Orsiýet tarapyndan hakyna tutulup Ukraina uruşa uğradyly Ukraina halkyny öldürmek üçin. Enne sen neutral ýa bir tarap döwlet bolýan bolsaň, näme üçin sen grajdanlar ýa ýurtdaşlar gidip Orsiýetde kontrakta gol çöküp başga bir döwletiň grajdanlaryny gyrmagy gatnaşýar. O hakyna tutmak bolsun bolýar. Şuna bir taraplyk statusy ýa durumy Russat ýaradylyk berýärmi? Elbetde ýok. Hatta şo goňşy Özbegistanyna, Kyrgyzstanyna, Kazakstanyna da şular ýaly işe gatnaşan üçin ýa gatnaşýarlyk üçin ýa gatnaşyk bolmak üçin ýörüte jenaýet emesi bar, maddasy bar. Döredilen ýa girdilen. Näçe ýyl möhlet bilen azatlykdan mahrum edilýär. Egerde şol döwletler grajdalar gidip Orsiýet tarapdan Ukrainanyň üstüne hakyna tutmak goşun bolup gidip halky gyryp oturarlar. O bar. Tutsak edilýärler bar. Azda kärne ýön hemmesi paýtman. Ýöne Türkmenistan sesin çykyrman oty.
Näçe ýyl gölýaly gydym diýem topraga garly Ukrainada Mesarowkada. Näçe müňse häzirem şo taýda. Anna Türkmenle tohumlyk nesil galjakmy şeýdip gyrylyp otursa. Bidiňe urşa gidýän ol ykdysady taýdan, açlykdan, horlukdan, derman ýetmezçilikden, keselçilikden, beýlekiden iş ýerine wepat bolan ýa özge ýurtda bular hasap almaňda ene bolup duranda Türkmeniň tragediýasy şu taýda ýurtdaşlar. Ene dolanyp gelýär. Bärde ene 10-njy dekabry Gaga suwdunyň öňüne sömürip durmaly, kelle ýalanyşlap eden harby jenaýetlerine jogap bermeli. Russiýanyň prezidenti Vladimir Putin arkaýynhana ýenem Türkmenistana bardy. O taýda ol Gurbanguly bardy, gurrunam ýok ýa oň ogly bardy. Olary tanýanmyşmyn, bilýänmişmän diýenek ýoksam seredin. Gurbanguly 2007-nji ýylda geldi, fevral aýynda. Ondan bäri mene 18 ýyl geçdi. Gurbangulyň familiýasy Berdimuhammedow, dogmasynyň familiýasy Berdimuhammedow. 18 ýylyň dowamında Putin şoň familiýasyny öwrenerçe wagt bolandyr. Berdimuhammedow diýip. Şeýlerini. Ýöne dünkü duşuny Berdi Muhayedow diýip. Beýle diýmek orsadan türkmençe geçirsek Berdi siňe giýýän Berdi bolýar da Berdi. Ene siňe giýýän adam bolýar. Muhayedow bolsa. Ene şeýdip on kimdi otyrotaýdy, onu adam gazabyna da görülen. Ene şo tak geldi Putin. Sen bir taraf devlet statusun var. Halkara Gaga suwdam onu jenayetkar diýip hasap edýär, gelip şol suwda jogap bermeli. Onun suwd kesgitler, o näme jezasy var, näme jenayet edipdir. Ýöne şol gözlenýän we baran ýurtlaryna tutulmaly edilen adam. Ne Vladimir Putin. Ene bilim Berdimuhammedow bir taraplyk statusynyň ýeňsesine giýden oturan atalogul. Sen bir taraf bolýan bolsaň, sen ol Ukrainanyň üstüne çözup ol halky gyryp oturan adam senden üçin öz ýurduňa salýan birinjiden. Ikinciden gelenden soň sen näme üçin onu tutup Gaga suwduna ugradyňa? Ya Gaga suwduny jaň edip aýdyňa, ene şo bize geldi bol, meňe güýjüm ýeter, gelinde şu taýdan alyp gediň diýip aýdyňyz. Siz bir tarapy? Ýok. Ýene de ştaýda bir tarap däliňizi görkezdiňiz. Ýaraglyňyza bir tapşyrdyňyz muhtuny. Ýerasy ýanky gelýän gymmatlyklaryňyza Morsiýada muhut berip otyrdyňyz. Şol sanyny gazam, nebdinem, benzinim, salyarkasynym ol abitsony kerasynyna çeldi. Ýa bilinen akmy? Ya ol Krasnovodun portunun Astrakhana ya Derbente gidýän gämilerine gören aklarmy kosmosy? Ya Astrakhanyň töweregini saklaýaly bazalarda. Ene bilen bir taraplygy ýurtdaşlar. Indi olam geldi. Aşgabatda Putin geldi. Indi şo taýda ol Türkiýanyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğan bilen duşýar. Erdoğan ota ýöreýte bir iş çözmek üçin baran adam. O Gurbangulyň ya on dogmasyny ýüzüň örenikden agyr Putin bilen iş meselesini çözmekçi. Ol sowda da otyr orsiýet bilen. Hem şol bir wagtyň özünde Ukraina meselesini gararly diýip habar berildi. Endi gelin şu meselede biraz içkiýdak seredeliň ýurtdaşlar. Näme meselelere garadylar olur o taýda. Putin bilen Erdoğanyň duşugyny yglan edilen esasy mesele şol sanyny ýanky Ukrain Orsiýet Ukrain arasyndaky şu situasiýany dogurlamak ýa şunu ýola getirmek ýa uruşy ýatyrmak diýen meselelere de gararly diýen. Şo taýda bulan öňe süren zady ýeme Orsiýadyň ýa-ni Ýewropa döwletlerini banklarda saklanýan Orsiýadyň Merkezi Bankynyň pullary bar, döwlet pullary, döwletiň pullary 300 milliard dollary bolar. Ene şonu Ýewrosaýuz karar etdi, şoň 200 milliardyny alyp Ukraina
harçlamaly. Şolara gerek ok yaragy, şolara gerek infrastruktura diýil ýa-da ýa-ni bu orsiýet bombalap otyrda Ukrainada şomal köp bölegini ne ışık bar, ne su var, şo bombalap ýa-ni elektrostansiýalary ýok edilensoň, indi şolarym dikkatmeli. Näme hasabyna? Şo orsiýetin şo taýda goýumynyň hasabyny bular Ukrainanyň üstüne çoldymy? Çoldy. Fakatmy? Fakat. Yumup yıkıp yumup bölerim şol döwleti hawa. Demek dikeltmek gerekmi? Zerur. Zerur bolsa ana orsiýetin puly Ýewropada ýerleşdirilen banklarda. Ne şolar al Ukraina geçirmek barada bular karar kabul etdiler. Inni şo karary Putin Erdogan bilen arar maslahatlaşýar. Diýen zady näme? Şu diýär, şu ýagda eger diýär şo pul alynsa diýär-de Ýewrosoýuz alsa şo puly Ýewropa döwletleri onuň ýanky alyp Ukraina geçirse bir dünýäde eýem o şol 2-nji jahan uruşundan soň ýola goýulan finansawy sistemi bar ýa maliýe sistemi. Ine şol bozular onuň başly barat ýagdaý emele geler diýip aýdýar. Ol gelermi gelmezmi ol 2-nji ýa 5-nji mesele. O barada Ýewropa bileşiginiň ýurtlary aýtdy, şol 200 milliardy biz alýar. Eger soňra orsiýet şuňa arz edip ýür tutsa, soň biz ola bilen sutlaşma taýýar. Onsoň näçesin biz ýygyny şol banklara tölemeli, orsiýete däl, banklara tölemeli. Näçe wagtda onu biz soň görleşir. Ýöne häzir Ukraina şo pullary biz bermekçi. Näçe diýip aýtdylar. Emma bular indi şol pul alynsa Putin'in aýdýany Erdoganyň gapdalyny otyr bilemek razy bolupmy ýokmy? Putin'in diýýäni şo pullar alynsa halkara şu maliýe guruluşy ýa ykdysady guruluşy pytrar dargar gider. Şoň gurrun ne diýär? Ol bolup biler. Ýöne sen eýýäm 4 ýyl bäri, 4 ýylym däl, 11 ýyl bäri 2014'de mer haçan Krim ýarymadadyny bular şo taýdaky harby goşullary ulan öz haýryna geçirilen gününden bäri ene sen döwletiň, goňşy döwletiň ene döwlet guruluşyny bozdun, serhet bitewligini bozdun, onuň garaşdyrlygyny, öz başlaplygyny hemmesini bozdun. Şulatları edip bilýän sen, inni gelip sen ykdysady ýa-da maliýe goýumy el urulsa bu eýem halkara düzgünleriniň bozulmagy bolýar. Ene ýeri geldi şo taýda. Putinim Birleşen Milletler Guramasynyň agzasy döwleti bilen Erdoganyň şol Birleşen Milletler Guramasynyň agzasy iň esasy şol kabul edýän ýurt bar Türkmenistan. Ine şolan Birleşen Milletler Guramasynyň diňe agzasy bolmak bilen şäklenene ol bitarap döwlet. Ine ol şo taýda aýtmalydy. Gurban bolup götürne gaýraty bar bolsa bagyşlanmaly ýurtdaşlar. Siz näme üçin ine halkara yglan edilen ýa ikrar edilen döwletiň serhetlerini mezbur halda üýtgetmekçi bolýan ýa üstüne çöp eýen 20 götürüm territoriýasyny aldyňar. Şu halkara kanunlary boýunça ýa Birleşen Milletler Guramasyny kabul eden kanunlaryny gabat gelýär ýa ýokmy diýip sorag bermedi şulara. Ya Putin. Şonu etmeli de ol eger bir tarap döwlet bolýan bolsa. Kimden gorkýar? Sen bir tarapa. Hiç kim tarapyn tutsalyňap, sen Birleşen Milletler Guramasyny ine akly kabul eden kararlaryny görkezýär. Ene şo taýda ýazylýar. Gara siýa bilen ak kagyzyň ýüzünde. Hiç bir döwletiň serhetleri mezbur halda üýtgedip bilinmer. Bolly gutordy nokat. Näme üçin Ukrainanyň territoriýasyny mezbur halda üýtgetjek bolýarlar onu? Ene sora. Näme üçin şu meseleni Gurban Gulya oň ogly galdyranak şol duşuşykda sen bir tarap döwletiň wekili. Eden akly. Täp olum hojaýyny Putin. So Putin hajatkana gitmedi-de şolar 7 güllabam gitmeýärler şota. Ine bilen döwlet dolanlar şo şoň ýaly. Ene bu taýda ýene bir aýlawly gurrun bardy ýurtdaşlar. Recep Tayyip Erdogan bardy şota. Ol elbetde aýdandyr oňa Putin.
şu uruşu besetmesek, bolanak sen besetmeli şunu halkara ýagdaý gaty dartgynlaşyp barýar. Milletler, ýurtlar, döwletler 3-nji jahan uruşynyň içine girdi. Ulu uruş başlansa hiç kime de o taýda egilik yok. Hemme milletler, döwletler gyryljagy görünüp durar. Atamny bomba millet ýa-serhet saýlana. Şumal dünýäde saklanýan ýaragyň mesveri, şol ýadro ýaragynyň mesveri, şu ýer şaryny, bütün ýer şaryny pytratmak üçin 7-8 ýa-da pytratmak üçin ýeterlik ýarag bardy. Bize biri yeterlik şu yer şaryny pytratmak. Orta 7-8 etse şunu ýok etmäge, ene şol ýaly ýaragy bardy. Ýadro ýaragy, atom bombasy. Ene şoň garasyna gelenmezde ene düşün şaýmalýarlar. Ýok. Putin näme diýär? Erdoganyň ýa gözüne men güýçlük görkezjek bolýam, ýa onu şantaj etjek bolýam. Türkiýany ýa onuň Türkiýe döwletiniň getirip öýde oýnap oturup bokunyň içine sokjak bolýarmy? Ene şo duşan gönülleri ýemede Ukrainada Odessa şäherine Türkiýanyň uly ýük taşıyan gemisi var. Azyk ýükün taşıyan gemi. Şonu oruslar dron bilen urup partlatdylar. O geminiň üstünde de Ukrainadan Misre alyp gitmeli. Ýa-ni çigit ýagy diýilýär, patsolnusyny masla bolany çigit ýagy bolýar. Paxta ýagy däl, güne bakar ýagy. Ene şonu al uğrajak bolýan emani gemini Odessa'da partladylar dron bilen. Bu näme alamaty? Ýoksam ozal şu uruş başlanmaýar şertname bar. Ukraina bilen Russiýanyň arasynda, onsoň beýleki Ýewropa döwletleriniň arasynda şol Ukrainanyň owa hojalyk mallary bar, ýa-ni önümleri. Buğdoymy, oň önümi unmy, ýa-ni aýşmy diýelim, güne bakar ýagymy, ol Ukrainada gaty köp mukdarda öňrilýärdi. Ol bir baý toprakly ýurt, ol SSR zamanynda Ukraina. Indi şonu el urmazlyk ýa-ni şertnamasyny baglaşdyr, öz aralyny. Ýörüte koridor bar deňizde. Şonun gidýärler, şonun ýylyna gelýärler. Ýüki gatna diýär, eýlägen beýläm. O takdyny şol owa hojalyk önümleri. Şonu gatna diýenim esasy eksportýorum, importýorum Türkiýe döwleti bolupdyr. Indi Erdogan bilen Putin'a Aşgabatda oturup, bularam alıp on gemisini partladyarlar. Näme sebäpdi? Ene soragy ýurtdaşlar. Ýöne Erdogan o taýda Putin'in ýakasyndan ewşitläp tutana. Aýtdy, şol ýerde atlar bolanak, etmek bolanak diýdi. Ýöne oň ýanyna Ukraina şol deňizde ýa-ni ogurluk ýolu bilen alyp gidilýän newt önümleri bar. Ene şolary partlatdy dronlar bilen, ýa-ni suwat syýmalar, raketler bilen. Sebäp oňa halkara sanksiýasy girdiler, şol zatlar gatnatmak gadagandy. Russiýanyň ýangyçlaryny. Oňa Amerikan sanksiýasy bar. Ne şo sanksiýanyň Ukraina şo deňizde ullanýar. Ýöne Türkiýanyň gemisini. Näme üçin Russiýa dron bilen urýar? Sen partlaýaryň, sen biznes boýunça gatnaşyk edýän döwletiň ýa milletiň, sen milletin gidip Türkiýede ýylonka diňje alýar. Türkiýe gadagar eden aga, gelmesin niýe aga? Sen o ganhorluň en atasymy, dogan garnaşymy ýa özlerimi, ana ýol açyk samolyotlar uçup dur Türkiýe. Onu näme üçin sen beýdýän? Diýmek, bärde ýene de bir perden aňyrsyny oýnalýan syýasy oýun bar. Şonam biz ýurtdaşlar bilmegimiz zerur. Bilemek, soň näme bilen gutarjak, ýöne edilip oturulan işler ýa oýnalýan syýasy oýunlar gowlugyň ýa ýagşylygyň alamaty däl. Onu biziň dikkatinize ýetirendim. Indi bu ýanky soňky soraga çeýliş taýda bu 15-nji dekabr ýurtdaşlar. Bilemem senesi. Geçen ýyl ol Samarkandda Türki döwletleriň duşy bolanyna şo taýda UNESCO konferensiýasy geçirilipdi. Halkara gurumy bar UNESCO diýip. Şo taýda bir senäni bellädiler. Her ýyl ýanky 15-nji dekabrda
türkü dilli döwletlerin ýa-da milletlerin bayram güni diýip. Näme üçin? Şol türk dili ýa türkü dilliler gadymy milletler ine şolaň öz medeniýeti bar, öz geçmiş ýoly bar, öz taryhy bar, ýa tarihde galyran ýyllary ýa bitiren hyzmatlary ummata. Şoň üçin şu milletleriň güni bellenilmeli, ene Birleşen Milletler Guramasy karar çykardy. Her ýyl 10 dekabrda inni şol türkü döwletleriň ýa türkü dilli döwletleriň bayramçylygy bellenilýär. Ene şu günem şol bayramçylyk bilemek bilen Aşgabatda kim belledi ýa näjere bellediler ýöne bu bähbetli ýa gowy tarapy bar. Gelecekde ähli türkü dilli döwletler, milletler özara ykdysady taýdanmy, harby taýdanmy, milletara gatnaşyk emedimi garaşlar bileleşmek bilen bolarlar. Sebäp bizim kökümizden bir hemmamizin dilimizden bir medeniýetimizden bir dinimizden bir. Şoň üçin bärde paýlaşary, böleşary ýa uruşary hiç şeýle esasy ýok türkü dilli döwletleriň ýa milletleriň arasynda. Ýyl geçdikçe de şu döwletler, milletler beýrek golaýlaşmak, birleşmek bilen bolarlar. Ony döwlet ýol başçylary ýa şuň kun ol dikme serdarlar bar, Merkez Aziýadakylar. Olar islese de, islemese de bu halklaryň isleri şolum arky netijede ýeňişe alyp gelir. Diýmek, şu döwletler ýerogis ol bilemek Turan diýip döredörlermi ýa türkü dilli milletleriň birleşmesi diýip döredörlermi? Gara şol gün-günden şoňa golaýlaşyp gelýär. Eger şol baýda ikrar edilen bolsa diýmek umum bir parlamenti döredilmegem uzakda däldir. Ýa geňeş ýa bir şular ýaly bir zat soň halklaryň öz aralaryny gatnaşygy, syýasy, ykdysady gatnaşyklary ýoly hökman goýular. Wiza düzgünleri ortadan aýrylar şu döwletleriň arasynda. Ene bu ýakyn gelecekde boljak ýagdaýlar ýa işler. Şondan biz bilmegimiz zarur. Şoň üçin her birimiz 10 dekabr kalendarda belläp goýalyn. Şonam inneki gelecek ýyllarda hem özümiz beýrek gutlar, hem taş töwregimizde türkü dilli milletleri, döwletleri şu bellenýän gün bilen ýa-da bayramçylyk bilen gutlamagy bizde doli esas bar. Ene şonu aýdaýyn, mene şular ýaly bir ýanky hoş habar bilen şunky dostsumy tamamlamakçy bolýar. Erte bugün wagt tapdygymdan ýene-de edilmeli çykyşlarken olam esasy zat şol. Yani geçen sapar aýdyk geçildi, men 2 hepdedir Garababa tragediyasi. Ine şo taýda aýdylmadyk zatlar gatken, ine şolary men aýtmakçy bolsam, ýetiren bir gepleşikden, 2 gepleşikden, 5 gepleşikden materialken, şonu bollugyna görä size ýetirmekçi bolýar. Bolýa sag bolun, sag oturun, saglykda görüşelim ýurtdaşlar, hemmäňiziň öňünde saglyk.